Katmer kafesinin tärin okudyna gelip, deňsiz taýsy ýeketäk türk tagamlaryny dadyp görmek isleseňiz, Serdar mihmanhanasynyň 1-nji gatynda, Şeýlem daşarda, Tomusun arasda, sergin howasynyň dem alyp, süýjüklerden dadyp, gaýtalanmajak gözellikden lezzet alyp bilersiňiz. Bu yer sizi gaýtalanmajak gözelligi we datly tagamlar bilen garşylar. Gözellikden gaýanmak. Bu zatlary gözleriň bilen görmek, türk tagamlaryndan datmak, uly lezzet paýlaýar. Bu lezzetten sizem daşdy durma, Katmer'e gelin. Katmer kafesi deňsiz,